Agşamyňyz haýyrly, hormatly adamlar. Sapar aga hoş geldiňiz. Salam Kemine. Hawa. Buýur Kemine. Sapar aga, hawa bu gün sizi gürletmekçi men. Hä. E, Saglykdyr, eýgilikdir Kemine. Hawa, geçen e, bir nemede ine bir lider diýip e, şahsy firmam bardy. Ine şonuň üstünden pullary Türkmenistana, ýaňky harytlary Türkmenistana geçirýärdik diýip. Puly şo taýdan işledýärdik diýip. O gürrüň berdiňiz hiç bir döwletiň o puly ýok dollugyna şo firmanyň adyndaky pullar diýip aýtdyňyz. Indi şo barada bir Sapar aga gürrüň edeli. Taryhy bilen, şo wagty bilen we häzirki, şondan soňky döwri. Hemmesini bir deňeşdirip neme etsek hasam düşnükli bormykan diýýän. Sapar aga. O niresinden başlarsyňyz owa nädip gürrüň berersiňiz? Menem arasyndan owa sorag berjek bolaryn. Ya, Türkmenler mundan tutduň diýä. Owa lideri gürrüň beriň bize lider. Owa nämäniň lideri ol? Owa näme üçin mundan öň gürrüň etmediň diýlen sorag Hem orta çykyp biler. Owa, muny gürrüň edilmeýäniniň sebäbi bir ýaňky türkmen nemesinde ýa-da jahil jemgyýetde bir adatdan daşary ýagdaýlary gürrüň bermek kä adamlar kemsidýär, kä gatlaklary kemsidýär. Ondan Dili dili gysga edýärmi? Hawa, göriplik dörýärmi, neme edýärmi, duşmançylyk, ýigrenç döredýän eken. Men şony teswit etdim, şonuň üçin kän bir ýaňky öz edilen işlerden, zatlardan bir neme etmäni nemeräk görýärdim. Ondan men bir syýasy hiç wagt bir syýasy beklenti diýede, ýa garaşýan zadym syýasat bilen bir baglandyrýan özümi bir wezipä, nämä diýlen nemeler mende hiç wagt bolmadyk. Ony adamlar özleri näçe düşünýän bolsalar, ol özleri öz işleri, her kim öz ýaňky ýeten derejesi bilen kesgitleýär bu zatlary. O men o lider, o gaty uly hyzmat edendir. O ýöne buny gürrüň etmek üçin biz taryha yza neme etmämiz gerek. Onnoňam şu Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýynyň taryhyny men aýdaýmasam başga aýtjak adamam şu güne çenli çykmady. Bilmedim, pusurylyp ýatanlar bardyr elbetde. Bilýäni, neme edýäni. Barmyka ykdysadyýetine düşünýän öňki sowet döwrüniň soňky döwri düşünýän bir adam barmyka? Köpçülikdir, adamçylykdyr. Şeý Bolsa diýýäs bardyr, biz. ýöne bar bolsa çykardy diýibem neme edip bor. O ýok Bar diýip. bolsa çykardy diýlen bir neme-de barda bu taýda. Ýöne bu taryham gaty gereklidir. Belki-de has gereklidir. Beýleki taryhlardanam has real nemedir. Biz syýasy reforma etmezden ykdysady reforma edip bolmaýanyny, döwleti üýtgedip bolmaýandygyny bir ýerlerden bilýäs. Taryhymyzdan bilýäs. Men özüm şu zatlary bir-iki sapar ýaşansoň bilýän-de. Yani şo zatlara düşünmek üçin biz biraz bir taryha, ýagny Gorbaçowyň perestroýka döwrüne den başlap Türkmenistanyň biraz ýagdaýyny, realny ýagdaýyny bir halka düşündirjek bolaly. Şondan soň ol ýagny lider diýýäniňem bir giden bir zynjyryň bir gijijik bir parçasydyr. Ol şonuň üçin kän göze-de ilenok. O barada onnoňam men şahsyma degişli bolansoň, onnoň ýeke o-da däl. Oň bir gapdalynda döwlet syry diýlen bir neme-de bar. Ýa aýtmaly däl. Ýa türkmeniň bähbidine bolmajak neme-de ýagdaýlaram bar-da. Onnoň döwletiň ykdysady howpsuzlygy barada. nemeler kesişýän ýerler bar. Ýöne oňa ýetmek üçin biz ýaňky Gorbaçowyň perestroýkasyndan 1986-njy ýyl şu töwereklerde ýa perestroýka neme edip başlady. Ýani Gorbaçow geldi. O bir ýyl öň ýanyndan Niýazow. Hemmeje bir wagtda Gorbaçow 85-de geldi, onuň şol perestroýkasy 86-da başlady. O perestroýka diýýäni reforma, ykdysady reforma esasy nemesi. O ykdysady tarapdan ol beýleki ýagny syýasy nemelerem bardyr, olara biz neme edemzok, şu gün ýöne ykdysady Türkmenistana degişli nemesini neme edeli. Ýagny perestroýka ýagny kosmetiski reforma diýýär, ýagny bir ýeňil ýelpaý bir reforma diýip düşünýän men. Şoň üçin başa barmady. Çökdi. 86-njy ýylda Gosagroprom diýip bir ideýa pikir, programma, proýekt özleşdirildi. Ýa-ni bu da ýa-ni reforma, perestroýkanyň reformasy diýip neme ederler. Indi has dogrusy şeýleräk bolýar. Ýa-ni agropromyşlennyý kompleks diýýär-de, agrosenagat kompleksiniň hemme pudaklaryny bir ýere üýşürip, adyna-da Gosagroprom diýip at berdiler. Onuň içine 9 sanak ministrlik, ýene-de bir 5-6 sanagam ýaňky ministr ministrlik derejesindäki bir uprawleniýeler, glawkalar, şolar ýalak nemeler girdi-de, ylmy gurluşlar. O bir uly ýa-ni ykdysadyýetiň Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň 60 prosentinden köpräk nemesini tutýar. Şolar ýaly neme neme. Ähli önümçilikde senagat we oba hojalyk diýýär-de, ikisi bile neme diýýär. Onam başlamazdan öň bir geň neme, ne indi taryha seredip üns çekmelidigini düşünýäs-de. 86-njy ýylyň başlarynda entek şu Agroprom boldy boljagynyň öň ýanlaryndan KGB-iň men düşünişimçe şu aktiwny meropriýatiýasy bolmalymykan diýende. Ýa Lapkowy dela diýip bir soýuz möçberinde gaty şagalaňly, gykylykly, ýa-ni metbugat gollawly pagta senagatynda, pagtaçylyk nemesinde uly ogurlyk diýip bir proses başladyldy. Oňa başynda Gydylýan diýen bir ermeni bar. Gydylýan. Şu ermeni sözüni aşagyny çyzýan. Şular şu Orta Aziýa ermeni ady geçse aňyrsynda bir zat bolmaly-da. Ondan Iwanow diýip nemesi bar. Ondan Türkmenistana ýeten nemesi Morozow diýip biri bardy. Maýor näme. Bu näçinji ýyl bu? Edil ýyly barmy? 86-njy ýyl. Hmm. 85, 86 şu perestroýka bilen bile. Ýaňky belki de Androw döwründe başlan bolmagy mümkin bolýan, ýöne şu perestroýkaň öňünden şu reformalara halkyň bir kän bir garşylygy nemesi bolmasyn diýip edilýän zatlar bolmagy mümkin diýip men şeýle ýorunýan. Üns sowmak üçin. Hawa, üns sowmak üçin, halky biraz neme etmek üçin bir ýa gorkyň ýemäň aşagyna salmak üçin. Onnoňam kadrlary ýa perestanowka edeňde o gerek gällerini ýa utilizird eder ýalak mutur atýarlar-da. Şolar ýalak nemeni göz öňünde tutdularmykan diýen sebäbi proses gaty uly gitdi. Her 10 ýyldan 11 ýyldan olar ýalak bolýandygyny öňem gürrüň edýärdik, ol ýöne şunda şoňa gabat geldi, hem perestroýka. Ýüzlerçe, belki-de ondan hem kän, Özbegistanda has hem kän kadr utilizird etdiler-de. Özem ne gözel ne gözel adamlary näme edýärler. Biziň basylanam bar, ýöne basylman hasapdan çykarylýanam bar-da, tagma basýarlar-da. Sen ogry diýip, subutnamasy adam neme edilenok. Ýöne köpüsi basyldy. Atylany neme edenem bar. Ýüzlerçe, ýüzlerçe, ýa-ni raýon, oblast, respublika möçberinde. Biziň ministrimiz bar, Bahram Haýdarowiç diýip. Ony basmadylar welin, ýöne basylandan hem erbet etdiler-de. Ýa-ni adamyň mertebesini depeläp neme diýerler-de. Türkmenistanda şolar ýaly kadr bäşdir, üçdür bolsa bardyr. Ýok, sebäbi ýa-ni şoň öz kompetensiýasy 100 sanak Nyýazowa degýän adamlar-da şolar. Onuň bir topar etraplaň raýkomlary bardy, ine Ýylanlyň nemesi bardy. O da bir gaty neme adamdy, işçi. Başga-da bar, bizde bir zamministr bardy, Çary. Çaryýew diýýärler, Gurban Çaryýewiç diýýärler. We şoňa meňzeş bir topar meň başlygym bardy, plan oddeliň başlygy bardy, eme ony 2003 ýyl basdylar, butyrkada oturyp. Meň üstümde 5 sany iş gozgapdyrlar da şu wagtlar. Hmm. Men özüm bilemok. Gozgalanyny aýdýarlar. Gürleşenlerinde sen işletjek bolup gorkuzýarlar. Ne şu lalak üstüňde iş bar. O sen bize hyzmat etmeli diýen ýalak neme bilen neme diýerler. Ne şey o ähli ministerstwolar dargatdylar. Ondan ýa ikinji ýarusdaky spesialistlerden ýa neme etdiler-de. Agroprom durdular. Düzdüler. Oň ikinji ýarus diýýänim ikinji klas ýa öň ýa kölegedäki zapasdaky adamlardan neme edilen ýalak neme boldy. Onam 3 ýylyň içinde batyrdylar. O batjagy görünip durdy. Sebäbi ýa kadyr kän zat çözýändir. Kadyr diýilýän zat üýtgeşik bolýan akyl, akylyň nemesi O käte bir adamam uly oýun oýnap bilýändir. Ýa taryhy nemesine täsir edip bilýändir. Nä 89-nji ýyl Agropromo batdy, ýa eden zatlary. Ýöne şol ýa 3 ýyl, ýa 86-dan 89-a çenli 3 ýylda şeýle bolýardy. Hmm. 3 ýylda ne biziň pudagymyz bardy, ne pagta arassalaýyş ministrligi diýilýän. Ýa Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň şo wagt 31 prosentini berýärdi. Balyk produksiýasynyň. Şony durşuny dargatdylar ogry diýip. Hmm. Ondan men Gosagrapromda ýa şo otruslyny mejbur bolansoňlar, o iki adamjyk ýöredýärdi, ýa merkez nemesinde. Meň bilen bir ekonomist gyz. Meň wezipäm hem ýok. Ine bu ogry bu wezipe bermeliler, ýöne şu işi etmeli. Diýen ýaly iş etdim men. Hmm. Üç ýyllap men Gosagrapromyň ýa ähli ýa ministerstwaň merkezi apparadynyň ýerine ýetirýän funksiýasyny, ýagny tehniki elementinden başga ýerine ýetirýärdim. Wezipäm hem ýok. Üç ýyllap şony oturtlyny, ýagny pudagy dargytman sakladyk-da. Bir kadryň etjek işi ýalak iş. Hawa, hawa, ýagny şu pagtaçylar bilýändir şo döwürde. Hä, meň elimde wezipäm ýok. Men iş aýryp, işden aýryp işe goýup bilemok. Ýagny men kimdigimem belli däl. Men nämedigimem ýöne pagta degişli bir söz geçýän bolsa, ýagny pagta arassalaýyş neme. O sapar diýip gygyrylýar, ýagny Klawkaň başlygy bar. Ondan şu kagyz gelipdir, ne sen şuňa jogap ber diýýär. O saňa da diýýär, ne kabinet berdik diýip maňa bir glawkaň kabinetini berdiler. Bir gyzjagaz berdiler, ýagny Feruzdinowa. Nadýa diýip, başgyr gyzy. Şol ikimiz üç ýyl şu pudagy süýredik. Bular batjagy görnüp durdy. Deme, kompetensiýalary ýok. Ýa ikinji eşelon näme boldy, o üçünji eşelona da ýetenok. Çök-çök görnüp dur ol. Hmm. Perestroýka hasam beter etdi ýaly ondan. Ýa syýasy reforma bolman, ykdysady reforma bolmaýanyň ne şu şu zatlar jogaby şu zatlar. Hmm. Ol ýa adamyň gowulygyndan, erbetliginden, nemeliginden däl, ýa syýasy reformany etmän, ykdysady reformany edip bolanok. Kosmetik edeňde-de zelel neme diýýär-de. 3 ýylda batdy. Aýlyklaryň zatlaryndan berip bilenok bular. Hmm. Aýlyk berip bilmejek derejede batan bolsa. Hawa, 3 ýylda batdy, ondan dargatdylar. Ýa 89-njy ýylda muny mejbur ýa öňküsi öňki ýagdaýyna ýa ministrliklere bölmeli boldy. Ýöne pagta senagatyny ýene ministerstwo etmediler. Bular ogry diýip. Ýa Türkmen agroprompererabotka diýip bir neme etdiler. Özem ýa berenlerine gaty geň Bize bir ýa oblselhoz tehnikanyň jaýyny berdiler. Ýa kanalyň bäri ýanynda Aşgabada beled adamlar bilýändir. Obýezdnoý ýoluň bäri ýanynda. Bardyk. Köne bir oturgyç tapdyk. Iki sany bir stol tapdyk. O başlygymyz Baýr neme Paýzygeldi. O men o, men o taý barjagam däl, neme etjegem däl, Paýzygeldi şu bermeseňiz men gitjek gel diýdi. Sebäbi o döwür hemme zat çöken. 89-njy ýylda Sowet Soýuzynyň ýykylmadyň öň ýanynda ykdysadyýet çöken soň Sowet Soýuzy ýykyldy da. Hmm. Ony galdyrmak üýtgeşik bir adatdan daşary bir zat etmeseň mümkin hem däl. Aýakda saklamak mümkin. O syýasy reforma geçirmeli ony. O o atlar barada biz o atlar düşünemde ýokduk. Ýöne o barada gürrüň etmegem gadagan. Ol Hmm. näme beýlede dursun. O ondan ne berdiler. Täze edara açyldy bolýar-da. Hmm. Yani, täze edaraň bir e, sermaýasy bolmaly. Başlangyç sermaýasy diýen ýaly. Hmm. Oborot sredstva diýilýär-de. Sen işgär ada, e, işgär almaly, aýlygyny bermeli, günlügini bermeli, beýleki düzgünlerini hem etmeli. Hiç zat ýok, boş. Sebäbi ýok. Yani, ýöne möne darganok, batan dog dargaýar-da. Hmm. Özem e, şo döwür ine şo Nyýazowyň e, kabineti e, Türkmenistanyň taryhynda ine men önümçiligiň adamsy bolansoň bilýän-de. Iň gowşak başarnyksyz kabinet ministri diýseň ýalňyş bolmaz. Sebäbi Ya mesele çözme nemesinde bilmedim gaty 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 neme geň ýöne çözüläýmeli zatlar bar ol ýöne şonam çözenoklar. Öz üstüne hiç kim ýa jogapkärçilik alyp bilenok da. Alanok, alanaty gelenok sebäp jogap bermeli. Bir neme üçin ýanjak, bişjek, neme etjek adam ýok da. Ýa ol biz ýalak nemeden de ýöne bir watançylyk duýgusy nemesi bar, ýa üstüne alýar da. Biz ýylda ýarmurka gidemizde şu ýa zampretler zatlar bardy, bizi maskara edýärdiler. Hmm. Biziň bir wezipe bolup rangymyz ýetenok-da, duşmaly. Men SSR-iň ýeňil senagat ministriniň orunbasary bilen duşup bilemok-da. Hmm. Men rangym ýok, men wezipäm hem ýok. Taýdy ýöne dogry, ýaňky spesialist ýalak gurnaýan. Men e, hmm. ýa dogrusu ýok-da. Hiç bir demem. Ondan şolary arkamyzda durup, ondan şolary çeýnäp berip agzyna, ondan gapdalyny oturdyp, şolar bilen gürleşdirmeli. Ýagdaýlar şolar ýalak neme. Hmm. Bu, bu zatlar kyn neme. Näme? Şeýdip başladyk biz 89-njy ýylda. Ondan oborotny sredstwany Minfinden karz aldyk. Zor bilen gykylyk dawa haýbatlar nemeler bilen bir 6 aý. Näçinji ýyl eýýäm bu? 89-njy ýyl. Ha, entek 89-da biz. O şol gosagyr neme agroprom perrabotka diýip bir obýedineniýe berdiler. Neme dargady, çökdi. Indi şony ýamaşgan neme etmeli. O Baba biz aýaga galyp bildik. 6 aýyň içinde. Ýa alan pulumyzam yzyna gaýdyp berdik. Ýa Minfinden karz aldyk-da. Bir 350 müň million bir näme şolar ýaly şo wagt rubl nemesi bardy. Bermejek bolup kän dem etdiler. Ýöne döwlet edarasy beräýmediler hökman. Biz kakamyzyň edarasy däl bu. Hmm. Ondan biz ýa iň gowy zatlaryň birini eden bolmagymyz mümkin. Sebäbi beýleki respublikalar bu zatlary edip bilmediler. Hemmesi çökdi. Ýa bu çöken ýeke biziňki däl. Ähli ýa Sowet Soýuzynyň içindäki respublikalar çökdi. Ýeke Türkmenistan hem däl. Özbegistan hem şonda alak, Gazagystan hem, Täjigistan hem, RSFSR hem, beýleki nemeler hem şonda alak. Ol hemmejesi deň nemede. Ýöne şoň içinde aýakda duzduryp bilen ýene-de Türkmenistan boldy-da. Biz şol ýaňky Türkmen agroprom perrabotkany aýaga galdyrdyk. Ýörite bir shema etdik. Howuz ýasadyk. Işläp başlar ýalak etdik. Öz sebäbi şo döwri göz öňüne getirmek üçin O taýlarda şo döwürde ýaşamak gerek-dä. Indi şony bilýän adamlar ýatlaýandyrlar. Banklar Soňky işlänok. nesil hiç hili bir pikiri ýok Sapar aga. Ýaňky Sowet Soýuzy. Şony bilmeýänini men indi aňyp başladym-da. Men hemmäňiz bu zatlary ýaşan adamlar bilýändir diýip neme edýän boldum. Ýöne bu adamlar düýbünden, düýbünden bu bara bular ýaňky bolup geçen taryh barada hiç neme düşünjeleri ýokdugyny indi demem ýetdi. Gördüm men adamlarda bular ýalak demäň. Yani şo taýda ne krizis, ykdysady krizis. Indi inflýasiýa diýilýän zadyň nämedigini bilenokdyrlar ol ýöne şo döwürde giper inflýasiýa. Diýilen bir zat bar da. Şol zerarlam işläp bilenokda. Pudaklar, banklar erbet işleýär. Ine bir kärhana önümini wagona salyp iberýär. O nämä barýança 15-20 gün geçýär. Ol ondan puluny töleýär. Pulam ýene de bir 15-20 günde gelýär-de. Bir aýlyk bir proses. Önümiň gidip yzyna, ýa puluň gelmesine 40-45 gün gerek-de, dokument oborot diýilýär-de şu. 40-45 gün. O o da bir özüne bir giden bir kynçylyklar getirýär-de. O bir ýöne giden bir inflýasiýa bar. Sen 100 manadyň ýa 45 günüň içinde ýa 30 günüň içinde sen eliňe puluň gelende o bir 5 manatlyk güýjem galanok-da. Kagyz bolup gelýär-de. Bulam ýene 89-njy ýyllarda başladymy? Owo, owo, 89, 90 şolar ýalak ýagdaý. Hmm. Sowet Soýuzy şoň üçin ýykyldy, başga zat üçin ýykylanok. Hmm. Ýöne bir buny bir bilmän, neme etmän adamlar bir topar gürrüňler edýärler-de. Sowet Soýuzy gowudy diýýärler, bilýän zatlar. Gowudy diýýärler, ýa-da şo döwürlerde eýledi, beýledi diýýärler, ýöne ony ýaşan adam bilýär, ýek-tük bar. Men ne iş, iş adamlary bilen käte gürleşýän, ýatlaryna düşýär, ýöne hiç kimiň hem taryhy bir uly perspektiwa kartin nemesinde suratda bir ýa düşünýän däldirler, gürrüň berip bilýän deme men entäge göremok-da. Ýöne bu gumanitar tarapdan bu zatlaryň taryhyny. ýagdaýyny düşündirip biljek kompetensiýadaky adamlar hem ýok bu barada düýbünden ýok. Öňem ýokdy Türkmenistanda şol emeden gaty agsak nemesi bardyr. Hmm. Gytlykdyr. Ýa önümçiligi düşünýän, ýazyp pozup bilýän adam, ýa media berip bilýän kompetentli spesialist ýa žurnalist ýa şoňa meňzeş neme düýbünden ýok. Azdy kändem diýemok, düýbünden ýok. Ykdysadyýete düşünýän ýeke žurnalist ýokdur. Kommunizm sistemasyna düşünseň, ýaňky žurnalistem bolmaly däl, ykdysadyýetçisem bolmaly däl. Sebäbi ykdysadyýetçi bolan halatynda ýaňky sistemany e, kritika etmeli bolýar-da. Her bir ykdysadyýetçiniň etmeli işi Sapar aga. Döwletiň ykdysady sistemasynda, ýaňky bu demede-de şeýle. Kapitalistik, ýaňky erkin ykdysadyýetde-de şeýle kritika edilýändir, ýöne demede hiç rugsat berilmeýär kommunistik ýa-da Sowet Soýuzynyň demesinde. Şonuň üçin olar ýaňky sistemanyň hyzmatçysy bolmaly ýa-da ýok bolmaly bolýar. Ýaňky žurnalist hem şeýle bolýar, ykdysadyýetçisi hem. Şeýleräk. Ýok, düşünmeýänleriň şu wagtky demelerinden hem ýa görüp bolýar, bu zatlar görünip duran zat. Hmm. Ýöne ol ýaňky döwlet ýöne bir tüýsli gaýlanyp durandyr öýdýärler-de, düşünjeleri gaty näme diýen gaty garyp gyt o çäkli hiç ýa ykdysady nemäň döwlet derejesinde bunu nähili işleýär, nähili neme edýär, makro ugrunda nähili bolýar, bu sebäpleri näme? Bu zatlary eger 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 şu wagtlaram ýok, olar ýaly spesialist ýok Türkmenistanda men Türkmenistanyň ykdysadyýeti barada gürrüň edip bilýän adam menä gabadam gelemok. Ondan şoň üçin bir bu zatlar gürrüň etmek ýa adamlara gyzykly däl diýip menem gürrüňem edesim gelenok. Sebäbi düşünmeýän zadyňa seni gyzyklandyryp bilmez. Düşünmeýän bolduň. Näme üçin diňlejek sen? Ondan ol biriniň sen bilýän ýalak olary bilmeýän ýalak imaj döredip o garşyňa bir topar adamyny bir göriplikde, duşmanlykda bir kinelerini ýokaryk çykaryp näme işim bar diýip şeýle düşünjem bardy men. Şu güne çenli bu zatlar barada gürrüň etmeýäniň büyük sebäbi o jahil jemgyýete bu zatlary düşündirmek birinjiden olar üçin gyzykly däl. Ikinjiden hem ýaňky watançylyk duýgusy nemesi öçen ýa-da döremedik o bir jemgyýete bu zatlar gyzykly gelmeýär. Ýok, bu zatlaryň hiç bir ýaňky nemesi gyzygy bolmaly däl. Şoň üçin bu bu watan üçin ediljek zatlar bu aslynda ýaňky ýurt üçin. Soraýan diýýän hem ýok, ýaňky sorag berýän hem ýok bu meselelerde. Näçe žurnalistler bilen salowmaleýkim etdim men. Eger eger bu zatlaryň golaýyna-da gelenok. Men men pikir edýän Sapar ine Sowet Soýuzy nädip ýykyldy diýip şu Sowet Soýuzynyň žurnalistlerine sorag berilse. Ýa Amerika ýykdy diýip aýtjagyny bilýän-de şolar gelip bar diýjegini. Näme üçin diýýärler sebäbi ýaňky ykdysady ýaňky neme barada hiç bir pikiri ýok bularyň. Sowet Soýuzynyň. Ýa klasik bir ykdysadyýet diýip bir neme bardy. Klasik nemede. Soň bu zatlary bilmeseň, deňeşdirip bilmeseň, ýöne bir senem žurnalist diýýärler-de, senden soraýarlar ýa bir neme ýaly. Olar şo ýa o ýaňky ýa biri eline material berýär, şul ogry diýip, ondan şol şony raskruçit edýär-de. Bulaň başarýan nemesi şol. Soň şol ogrulyk kategoriýasyndadym elmydama. Ýöne ýöne biz ýalak spesialist bolman şunu pudaklary galdyryp bolmaýanlaryna da özleri düşünýärler käte. O da wagtlaýyn düşünýärler. Soň ondan ýene-de sen gerek däl bolýar. Şolar ýalak bir nemeleri bar bunuň. Men şu wezipelere. Hiç höwesjeň ýa-da neme bolup baramok, mejbur bolup alýarlar meni. Özüm höwes edip baramok. Arza beribem baramok. Käbir ýerlerde bunujdat eden ýalak, çykgynsyz saýlaw ýok-da. Sen şuny işlemeli bolýaň, bolup bolup ýetýäň. Başga-da gitmäge ýeriňem ýok. O döwürlerde sen işlemeli, çöregiňi iýmeli, näme etmeli, gazanmaly bir ýerlerde. Beren işini edýäň. O sistema Sapar aga ýaňky entegem sowet ýa-da kommunistik sistema dowam edip duransoň gel işle diýýä, işlemeli. Şeýleräk bir neme bar. Ýok, bolmasa-da erkin basýarlar kemine üstümde 5 sany ugalowny iş bar. Men gidere ýerimem ýok. O günde ýaňky işe gelemde ýaňky e, sugarym taýyn ýanym bilen bile gelýär. Hmm. Öýdäkiler hem öwrenişdiler. Birden gelmesem diýip çagalamdy bilen günde ýerden hoşlaşyp gidýärdim men işe gidemde. Şonda alyp. Hmm. O bir Özüm düşüner ýalak däl, eden zadyňam ýok. Näme üçin basyljagyňam bilemok. Ýok, başgaça ol ýaňky sowet nemesi e, galyp bilenok-a. Şonuň üstünde de durýar. Sebäbi şony etmeseler Sapar aga ýaňky sowet e, sistemasynyň ýalňyşdygy mälim görnüp dur, içinde ýaşaýanlar, iş edýänler ony has anyk görýär. Ýaňky ideologiýasyny ýöredýänler däl, işini edýänler görüp bilýär-de Sapar aga, şonuň üçin her on ýyldan basýanam şol sebäpli bolmaly. Soň munuňam üstüni ört bas etmek üçin ýaňky žurnalistleri ulanýarlar. Hak, olaram şol ideologiýany jemgyýete ýetirip bermeli-dä. Ýaňky ideologik tarapyna bu işiň. Şeýleräk bolmaly. Sapar Ýene men diýme käbir epizodlary gürrüň bereýin. Kemine ne men bir pudagyň nemesini şuny sen alyp barmaly şu pagtadan bize gep gelmesin diýdiler-de. Maňa. Ine seň kabinetiň, oturgyjyň, ine-de şu gyz seň ýanyňda, o bile ikiňiz. O men ýöne wezipämiň nämedigini bilemok, men demämde, ýaňky glawkaň başlygy diýip ýazylan. Şoň kabinetini berdiler-de, diýmek. Ýöne aýlyk alamda, nemedemde o zatlary bilemok. Aýlygyňy alýaň. Men däl ekenim, o da däl eken. O men şu kemine karýeram bar da, iş karýeram. Men iş karýeram men şu wagt 70 ýaşda. Men 70 ýaşyma sygdyrjak bolaňda-da syganokda. Şolar ýalak bir aktiw nemäň içinde geçdi-de. Bilemok, bu nädip boldy, ýöne boldy, ne bolany nemesi, bir adamyň nemesine gar ýalagam däl-de. Ýöne men eden işimden memnun, hoşal, sebäbi ýa iş dünýäsinde bir zat bar-da, sen işiň oturdyp bilseň, şondan lezzet alýaň-da. O da peýdaly, ýa döwlete. Ýa men şu türkmen döwletine ýa peýdaly adamlaryň biri bolmaly-da. Ýa şeýle yzyna seredeňde-de görünip dur. Şonuň üçin käbir nemelerimi men arkaýyn aýdyp bilýändirin. Serediň bu gapdalda geçäýiň, üýşüp geçiň şu döwürlerde. Özüm her ýerde uly netijesi bardyr. Onda görünip durandyr. Onu bukubam bolanok-da. Sebäbi dokument Talny geçýär-de hemme zat. Hiç boş geçjek manysy ýok bu ýa önümçilikde şonda boş gürläp ýa syýasat ýapyp neme gazalary ýok da iş özem hemme zadam konkretika. Hmm. O türklüğünü kaldırdık. Näçinji? Ýene 89-90-njy ýyllar, ha? O 90 89-njy ýyllar, ýaňky bize ondan Biz aýaga aldyk boldy, beýleki pudaklary berip başladylar ýamaşkany. Hawa, ýaňky ilk biläk nämäni. Ony eden bolsaňyz bunam ediň diýen ýaly. Hawa, hawa, ýaňky. Miweçiligi berdiler, Plodowoşprom diýerdiler, şony berdiler. Ony aýlanar ýalak etdik. Ýaňky bulara sowuk howa depolaryny, nemelerini, larýoklaryny, görlerini, läherlerini, hemme zadyny düzetip berdik. Altyapysyny ýap edýän ekeniňiz. Şu oturysyl berseler derrew altyapysyny düzedýäs-de. Onuň ykdysadyýetini nemeler işläp durar ýalak edýär. Soň ýaňky Mäse Maloşin ýerde et-süýt pudagyny berdiler. Soň neme etdiler? 2 ýyldan 92-nji ýyl eýýäm oba hojalyk ministrligini bize berdiler. Ýöne biziň adymyzy oba hojalyk ministrligi i promyşlennost diýip goýuň diýip şeýdip neme etdiler-de, bolmasa konsern bolmaly. Hmm. O da çöken, hemmejesi bize çöken nemeleri berýärler. Aýak üstünde durup bilen neme däl. Hemmejesiniň hem e, e, kärhanalar batan, çöken. Hmm. Çöken soň berýärler de, özli işläp durany bize berenoklar bu. Ýöne o döwürde hiç kim işlär ýalagam bolmady. Şonuň üçin hmm. 92-nji ýyl iň soňky neme oba hojalyk ministrligini berdiler. Ne şoň bilen 89-njy ýylda dargan Gosagroprom bar. Aha. Şoň obýomyndan hem ullakan neme boldy-da. Ýöne işläp duran ýa edara boldy. Ýöne Sowet Soýuzam şol ikarada ýykyldy. Krizis menejment diýip bir neme barmy şo döwürlerde Sapar aga? Ol söz nemesi ýok, ýöne biziň edip ýören zadymyz şo krizis menejment. Şondan soradym Sapar aga. Hawa. Edip ýören zadymyz şol. Sebäbi ýaňky 15 sany respublika bar bizden başga. Hawa. A beýlekilerde ýokdy ýagny. Ýok. Aýak üstünde durup bilen diňe Türkmenistan. Ine, ine öwünip bileris. Ine şu meselede ine ýaňky 89-dan 94-nji ýyla çenli Türkmenistan ähli 15 respublika göreldedir. Hem-de Pribaltikadan hem gowudyk. Pribaltikadan has gowudyk. Ýogsam olar öň aýryldy. Ýok, olaryň hemmesi 99-da, 89-da aýryldy. Bir ýyl, ýarym ýyl öň olar ýalak kän ýyl neme däl, Sowet Soýuzy dargap, şolar başlansoň dargap başladylar. Ýöne olara neme kän, ýaňky Orsýet, Sowet nemesi kän zady kesdiler, neme etdiler, ne şu wagtky Orsýede embargo goýuşy ýalak neme hmm. Olar gaty kösendiler. Şoň üçin bizde gaty kän adam işleýär. Men özüm öz nemäme inisiatiwam bilen Latwiýadan gelip işleýänleň sany getiren adamlar 2000-den geçýärdi. Hmm. Diňe men ýa ýeke özüm, ol başga ýa kärhanalar, pudaklar, nemeler o olaryň sanlaryny bilemok, elbetde. Olardan hem bardyr ol ýöne. Men e, hemaýatymda diýen ýalak nemede. Hmm. 2000-den kän adam ýetenokdy. Ermenistandan hem getirip işledýär. Hmm. Kemine. O iş Ka kadr nemesinde gelýär bular, ha? Ýok, ýok, Işçi kadr mi? däl. Işçi hökmünde. Işçi, işçi hökmünde. O işçi. Işçi ýetenok onda. O, o ýaňky Onda diýmek gaty hereketli bolmaly-da ýaňky Türkmenistan şo döwürler. Kän iş edýärdik. Kemine ol işi göz öňüne tutar ýalagam däl. Aýdyp otyr. Hmm. Öňem kän aýtdym da. 18 sanakda tekstilni fabrika gurduk. 150 müň gektardan kän ýer özleşdirildi de. Hmm. 150 müň gektar o bir gaty ullakan 17 sany kolhoz gurduk da. Hmm. Sowhoz, kolhozam däl, indi sowhoz bolýar da. Sowhoza meňzeş ol, sowhozdygam belli däl, o wagt indi adam ýok. Hmm. Önümçilik gurýar, ýa 150 müň gektaryň üstünde bir önümçilik bolmaly da. Gurluş bolmaly. Şony sowhoz ýalak edip 17 sanagyny demetdik de. Hmm. O indi sowet döwrüne seredeňde ýa olar ýalak nemäni bir 10-12 ýylda edilýär. Ol ýa masştablary göz öňüne getirip ben oňam döwletde serişde de ýok. Düýnki batan döwlet o taýda ýaňky size şuny eder ýalak diýip serişde berlenok. Ine lideriň nemesi ine şu taýda gelýär-de. Näme üçin şo lider guruldy, neme etdi? Hawa, nireden guruldy, kimiň kellesine geldi? Hawa. Ýöne ol şo taýlaryny näçinji ýylda, hawa. Ýöne indi 91, 92-ä geldik biz, ýa oba hojalyk ministrligini berdiler 92-nji ýyl. 92-nji ýyl eýýäm ýaňky Sowet Soýuzynyň ýykylmasynyň iň agyr ýagny periody ýaşalýar-da. Ýagny banklar işlänok. Näbellilik bar. Hawa, inflýasiýa, özem giperinflýasiýa. Ýagny Orsýet pul basýar. Hmm. Bizem rublýowy zonaň içinde. Sen pul basyp bileňok. Sen ondan goranyp bileňok. Sen nähili gowy işläý. Sen özem aýda 30-35 prosent, 25 prosent. Şonda giperinflýasiýa. O ýyllygam däl, aýlyk. Sen ýaňky önümiň gidip gelýänçä sen eýýäm eliňe neme alýaň-da? Mhm. Ýöne boş kagyz alýaň. Dogry. Özi eräp barýaň. Ondan goranybam bolanok. Mehanizm ýok. Da goranyp bileňok. Sen puluň eýesi ol. Ýöne aýry döwlet. Ýöne sen rublýow zonaň içinde. Bundan nädip goranmaly? 91, 92-nji ýyllar şolar ýalak ýaşaýyş nemede ýaşadyk. Ondan biz oturyp bir çykalga gözledik ondan. Men 17 lis kagyzda A4 formatynda peçatly nemede düşündiriş ýazyp berdim. Ministriň adyndan Nyýazowa. Ilki bir hepde men öz ministrime düşündirdim. Dogry düşünýär. Sebäbi inflýasiýanyň nämedigini hiç kim bilenokdy. Hmm. O bundan nädip gorunmalydygyny e, te, tejribe ýok, bilgem ýok-da. Biz ol ýa sowet demesinde inflýasiýa diýlen zat ýok. Mhm. Onuň ol bankyň şeýle işlemeli diýlen demesem ýok. Sen e, nyrh kesýärler, sen ol ýa preskurandyň 4-5 ýyla gidýär. Hmm. O Bu gün üýtgäpdi. Aýda 40 günden ýaňky harytlaryň bahasy 2 esse, 2,5 esse üýtgäp bilýärdi. Hmm. Ýöne ýa şu kynçylyklaryň özem pur pursat. Şolar eýlek ähli giden nemede ýa materialny resursy baýlyk kän, ymgyr kän. Ýöne şony normalny pula öwürmek kyn. Ýöne normalny pul diýeniňem normalny däl-de. Ýa pul diýdigiň kagyz, saňa ýa rubl gerek bolsa bir maşynlap getirip berip bilýärler ony sen. Hiç zat edip bileňok. Ýok, hiç zada ýaranok. O dollar diýilýän adam ýöne awlap tapmaly diýlen ýalak neme bar. Hmm. Şolar ýalak bir ýa ýaşanlar biläýmese bunu gürrüň berer ýalagym däl. Şu wagt yzyňa demet gürrüň berýän bolup ýöne erteki aýdan ýalak deme bolýar. Ýöne halk ýaşamaly, o çöregini iýmeli. Ýa Türkmenistana esasy gelmeli zatlar bar. Şeker gelmeli, et gelmeli, kartoşka gelmeli, gury süýt diýip bir zat bar, o gelmeli, o meskesi gelmeli. O. Ne şu zatlary biz ökdeledik bunu. Nähili bolsa getirýärdik. Her ýollar bilen. Pul ýöremeýänem bolsa, ýörýänem bolsa, halkam bu zatlaryň ýa defisitdigini nemedigini bilenok. Şo döwürler. Ýöne biziň demämizde ýa 2500 sany edara boldy. Kemine 92-nji ýyl 2500 sany edaramyz bar. Hmm. Ýok, 2500 edara diýmek, ýa o Türkmenistanyň nemesiniň 60 prosentde şu wagt. Onuň býujetde-de pul ýok. Oňa-da puly biz bermeli. Etdiler. Oňa ýa býujetiň hmm. puluny biz berýärdik. Ýöne edaralara azar bermän biz bunu ýa öz akymyna goýbereli, ýa bazar ykdysadyýeti ýalak, işler ýalak ýagdaýa goýbereli. Siz bize ýöne gerek tummaňyzy aýdyň, galanlaryndan ýygnaň. Bize näme düşýän bolsa bir kwartalda şony bölüşdirip beriň. Olaň ýygnap bilýäni şo 40 prosent eken-de gerek näme. Bizem 60 prosentini 4 kwartala bölüp hemmeje dokumenti bardyr. Şony şeýdip berýärdik. Hmm. Galan zat bilen e, bulaň nemelerem ýok. Ýa biz ýer açmaly diýýärsiňiz. 150 müň gektaryň açmak üçin, 17 hojalygy döretmek üçin ýöne şu wagtky pullar bilen neme edeňde milliardlap pul gerekdi. Hawa. Nireden geldi ne? Döwletde-de pul ýok bolsa. Hawa, döwletde-de hiç zat ýok. Bolmasy mümkin hem däl. Hawa, gürrüň beriň Sapar aga, nireden geldi ne? Ne, ýöne ne, soň fabrik zadam gurýaň. Hawa, bu topar gurluşyk edýäň. Biziň gurluşygymyz ne? 89-njy ýyldan başlap 94-nji ýyla çenli edýän gurluşygymyz, ýagny gurluşyk ministrligi diýip bir ministerstwo bardyr Türkmenistanda. Şoň 10 gaty. Da. Olar näme iş edýärdiler? Olar Olar näme etseler bilemzok biz. Olar bilen işimiz hem ýok. Ýöne biz iş edýäris. Ondan Gosnap diýip bir edara bardyr. Hanam başlygy diýip. Bize gelýän önümiň nemesi mukdary Gosnabyň 5-10 bessesi. Hmm. Hanamow bilýändir onda bu zatlary. Hawa, bilmeli, näme bilmän. Hmm. Ol hemme kişi hem e, ol dost dälleri görüp bolýan eken. Olam ekrana çykýar, ýöne bu zatlaryň gürrüňini berenok entek. E, gürrüňi e, ýa bererler ýa sorag berilýän däldir zatlar. Kyn, gaty kyn döwürlerdi. Sen e, bir giden bir imperiýa Işläp duran mehanizmiň bozulmagynyň. Hawa düşünip bilýän Sapar ahundam kommunizm ýalak bir nemäniň. Oturmadyk wagty sen şony özüň çözüp bir bir ýol tapmaň nemesi bir bir mujize diýilýärde. Hawa. Ýaňky ýalan dünýäden hakyky dünýä birden düşýäň näme etjegiňi bilmezde. Hawa. Tejribe-de ýok. Ýa kommunizm şeýdýär ýaňky adamy köreldýär. Hawa, ertir näme boljagam belli däl. Hmm. Hawa. Ine şu zatlary ýa düşünýän, düşünjek nemeler gaty selçeňdir. Ýa biz neler neler hadyr nemeler gördük adamlar, wezipeli wezipeli adamlar. Ýöne näme etjeklerini bilenok, ellerini galdyryp şeýdip böyle. Hmm. Ol sen öň kimem bolaňda döwür üýtgeşik. Mehanizm başga. Ýok, hmm. mehanizmem ýok. Sen e, ýaňky e, deňiziň içine oklanan, ýa ýüzüp bilmeýän adam deňiziň içine oklan ýalak ýagdaýda. Hmm. Bu giden nemesi bar, sen günde e, ýa jemgyýetiň bir sosial üpjünçilik nemesi bar. Hmm. Ony sen aýakda saklamaly. Türkmenistanyň nemesi hemme zady aýakda durandyr. Ha, bundan e, syýasy prim alan adamlar kän Türkmenbaşy nemeleň primi bilen adam bolanlar. Hmm. Soň şol 17 sahypalyk düşündirişiňizi o nähili neme etdi ine? Men men ony diýe gürrüň bereýin. Ne şo taýda e, geçýän neme. Bu da Türkmenistanyň nemeleriniň arhiwlerinde bolmalydyr. Ýok etmedik bolsalar. Indi ýok ederler gidip Sapar aga mundan soň. Ýaňky şu giperinflýasiýadan nädip goranmaly? Nähili şertde goranyp bilýär? Hmm. O diýlen nemäni doly raskrywać edýän. Indi bunu detallap demedip oturmaýyn. O sebäbi ýaňam aýtdym, pul batýan Orsýet Sen rublýow zonaň içinde. Ýöne zonaň içinde bolanda-da 93-nji ýylmy, 92-nji ýylyň soňlarymy rasçýotnyý şot diýip bir zat açdylar-da. Her respublika özüne aýratyn şot diýen ýalak neme etdiler-de. Seň puluň öz puluň, oň puly öz puly. Ýöne iň soňy sen rublla, ol inflýasiýa edende. oň nemesi bir aýdan soň saňa gelýär. Hmm. Sebäbi öz milli manadyň ýok da. Oňa 93-nji, 94-nji ýylda geçdiler. Biz kän bir işläp hem bilmedik milli manat nemesinde. Hmm. Ne kynçylyk neme bar? Ondan bunu Merkezi bankyň başlygy bar, Borjakow diýerler, ýaşuly. Tejribeli, düşünjeli, ne ýagdaýa düşünýän adam biri şol. Hakyky nemäň nämedigini. Şoňa düşündirdim. Biz ne şo hatam alyp bardym. Ne şu hat ýazýar. Buňa Nyýazowa gol çekdirýär. Gerek bolsa ukaz, prikaz, buýruk näme neme diýen bolsa kabul eder. Ýöne siz bilen ýöne düşüşmek üçin geldim diýip neme etdim-de, düşündirdim. O da düşünýän diýär, düşünýän. Ýöne diýär bu halkara jenaýat diýär-de. Hakykatdan hem şol. Ýöne diýdim, bu halkara jenaýat diýýäňiz bolýan diýdim, o biz nädip goranmaly? Orsýetden. Hmm. Tamam. Siz pul peçat edip bilýäňizmi? Ýok. Ol peçat edip otyr. Gelýänçä adam bu iki hepde gerek. Ýok, o gelende sen e, sen duran ýeriňde eräp barýar. Aha. O inflýasiýa diýmek näme diýmek? Sen de o aýda 35% eliňde 100 manadyň bolsa bir aýdan soň näçe bolýar? 65 bolýar. 65 bolýar. Hmm. Duran ýeriňde sen ýöne hiç zat edeňok-da. O iki aýdan soň ýene bir sapar şony al. Hmm. Üç aýdan soň ondan 5 manat bolýar. Hmm. Yo, bundan nädip goranmaly? Siz aýdyň diýýän. Aýdyp biljek zat ýok. Hmm. Onu biz şuňa gol çekdir, size diýdi, ýa muňa gol çekdirseňiz diýdi, biz etmeýäs diýdi. E, etdirseler hem diýdi, men diýdi iş taşlap giderin. Mhm. Sebäbi jenaýat diýdi. Mhm. Jenaýat. Soň çekdimi? Ha, ýok, ol ol çekmedi, işini taşlap gitdi. No, Niýazow hem ukaz çykaryp bilmedi, ýüzüne saglasitsa diýip gol çekdi. Hmm. Şoň bilen bardyk ýanyna, ýaňky ýaşulyň ýanyna. O maňa käýedi. Sen diýdi, kakaňy tanýan. Kakaň inilerini tanýan. Içinde sen nalak awantýurist adamy nädip ýetişenini bilemok zat diýen ýalak edip gaty käýedi. Hmm. Ýaşuly diýdim, ne şuny etmesek diýdim. Ne ýeke bizde 2500 tane kärhana bar. Hmm. 2 milyon, 3 milyonam halk çörek iýýär şonda. Şolary biz saklap bilemzok. Bir aýda çökýär. O kän aýam gerek gel. Bir aýda ýöne ýatýar. Hmm. Ha, bunu şey gol çekenlerine de bu aňsat zat däl. Bu da bir kyn zat. Hmm. Onu sen e, durmuşa geçirmeli. O, o, siz deyin, bu ne, şu, 5 manat edersiniz. Biz şunu aňyrda 55 manat öwrer. Yani 155 manat öwrer. Ýöne bize bir yani, bahana gerek. Bu mehanizmli hemmejesini o Orsýet deňiz ýalak da da okean ýalak deňiz hem däl. Hmm. O Türkmenistan hem şunu açak bir yani, köl. Hmm. O, ya, şoň içinden iki damja alaňda sen kölüň iki esse bolýar, bäş esse bolýar. Hmm. O, ol yani, duýmaýarlaram, görmeýärlerem. Ana şeýdip gol çekdirdik, etdirdik. Onu yzyndan başga biri geldi, Saparow öýdýän familiýasy. Ýa-da Sapar Nämäýew bir özi oglan geldi bankyň başlygy. Hmm. O da kän neme edip bilmedi, bir aýdan soň, o da aý, üç aýdanmy, alty aýdanmy uzak oturmady. Onam aýyrdylar. Hmm. Ýöne bize bir bize gerek zat bir telegrama. Size ýa şunça kredit berildi diýip, hiç ýa bize kredit berilýän adam ýok, hiç adam ýok. Şony biz pula urýarys. Hmm. Howadan pul ýatýan. Meseleň nemesi. No. Ýöne başlangyç üçin gerek. O da onda ýa Orsýetiň içine girem soň o taýda ondan ony 10 esse, 100 esse köpeldip bolýar. Sapar aga o 100 100 ýyldan bäri sömürip duran Orsýetden almak. Hawa, o da bar. Haram halal meselesine gelsek Sapar. Halal bolýar. Hawa, bizi 70 ýyl, 100 ýyl sorup ýatyrlar. O diýen diýen gazy diýýärdi, 90 milliard kub diýýärdi gaz. 3 dollardan hem berlenokdy da. 3 rubldan hem 1000 kubometrine şonça da mut berenokdylar da. Bizim bar býujetimiz 3 million rubl. Yani Türkmenistan kän olan ýyly. Baý ba. O ol orsy ýa biziň alanymyz ol bulaň iýenleriniň bir gulak ýalak düýedi. Hmm. Ondan bunu e, beýleki nemelere de düşündirdik, Açyrtowa düşündirdik. Niýazowa düşündirdik. Niýazow 5-6 sapar baryp şey düşündirdiler, düşünmelerem kyn bular, gaty çöňňe. Hmm. Onu Açyrtow derrew düşünýär, ol ýa şeytan ýala ol. Hmm. Ondan özüni et, et, biz etmeli, sen et. Yani biziň pulumyz o geçer ýalak et. O, 45 günde dälden 5 günde geler ýalak, 10 günde geler ýalak et. Yani iberen puluň. Inflýasiýa döwründe näçe bahym gelse sen eýýäm bir özüň gorýaň-da. Ýöne bu bir aýdan 45 günden gelse sen eýýäm iberen puluň nemäň önümiň üçden bir bahasyny alýaň-da. Oň bilen ýaşap bileňok sen 700 800 1000 sanak nemäň bar. Işgäriň bar, giden çykdajylary bar. Ýapanok hiç adam eden. Edaralar çök. Ähli Sowet Soýuzynda hemme edaralar şeýdip çökendir. 60 40 50 prosent önümçilikler çökendir. Biz şony şeýdip sakladyk. Näme lideri näme şeýdip döredi lider. O näçinji ýylda döredi? Biz şony 92 ýyllarda bolmaly. Hmm. Ne ýylyny toşny bilemok. 91 hem bolup biler, ol 92 da bolmagy mümkin has nemesi. Onam gözläp tapdyk. Ne men inim bar Parahat, ondan bir Gurban geldi bir oglan bardy, Ballyýew diýerdiler. Biziň töwereklerimizde ýaşaýan şo Parahat ikisi, ýaş oglan ikisi, ýaş biznesmen. Şolardan haýyş etdik. Olaram bermejek boldular. Onuň eýlesine beýlesine geçip bize gerek diýip şeýdip aldyk lideri. Ullakan işem edip ýören däl ekenler. Onuň hökümete de aýtdyk, doly bunu düşündirip aýtdyk. Biz şeýtjek. Şeýdip başlaýas, ýöne soň ondan sizden pulam gerek däl, hiç zadam gerek däl. Ýaňky nemäňi bir ýaňky şu aborota girer ýalak. Ondan galan nemesini biz özümiz gurnaýas. Sebäbi Orsýetiň içinde o başga-da zynjyrlar bolmaly-da. Bir lider oň bir bir, bir gidijek bir zynjyry. O biz işleşýän nemämiz Lekpromsyrýo diýip men kän agzaýandyryn. Sowet Soýuzynyň 40 prosent targowy oborotyny, söwda oborotyny üpjün edýän edara. Gaty gigant. Ýöne böyle nemede däl-de. Ähli syrýo şolaryň üstünden gidýär-de. Ýeňil senagatynyň söwdäň onuň çig malyň hemmesi şoň üstünden geçýär. Özem fondodержатель diýip nemesi bardyr. Eksporta-da şol iberýär. Onuň şolary ulanybrak neme etdik. O biz bilen gaty gowy aralary. Onuň şoň glamny arbitri bardy. Perýatinskiý Branislaw Ýosiwiç diýerdiler. Şo wagt 75 ýaşyndady. O, o diläp, ýaňky Pekker diýerdi, general nemesine, başlygyna. Aleksandr Abramowiç diýerdiler. Ýaňky. Olar pahyr bolandyrlar. O şony diläp aldym. Biz ine şunalak mehanizm edýäs. Siz bilen işleşjek. Onu Branislaw Ýosiwiçem o öň soradym. Aýlygyň zadyny az berýän eken. Ente zada. Nä gidersiň, nä gidersiň diýip neme edýän ekenler-de biz sen seredeňok biz alaly diýip. Onu şony general direktor etdik. O mundan bir KGB-şnik oglan bardy, Kakajan. Berdiýew diýerdiler. Onam orunbasar etdik. O bir bir buhgalter bardy bir gyzjagaz. Ondan bir şopur. Ne şol bar edaraň nemesi şol ullakan neme ýok. Hmm. O Ondan şeýdip işe başladyk. Ondan gidip neme bank bardy. Unkombank diýip bir bank bardy. Winogradow diýip eýnemesi bardy. Hususy bank. Özem Orsýetiň iň uly banklaryndan şo döwürlerde biridi. Biz aýrylamsoň batdy o da batypdyr. Owa, şoň bilenem o gaty ýakyndan tanyşdyk, işleşýärdik. Ne? Türkmenistanyň içine gelen zadyň şo döwürde ne ne şu wagtky bahalar bilen nemedeňde bir 50 milliarddan geçmediler kemine. Hmm, edilen iş we harytlar. Hawa. Ol ýeke bizem nemedemzok, biz ýöne Türkmenistanyň içinde türkmen şirketlerine ýa kärhanalaryna bank kredit berýär-de. Ýöne kredit berende-de o puly daşyna çykanok, daşyna çykaryp bilenoklar-da. Ellerinde pul bar, ýöne haryt ýok-da. Haryt üçin daşyna çykarmaly puly. Hawa, ol satyn aljak bolsaň daşyna çykarmaly. Ýöne biz harydyny getirip berýäs, içinde aýlanar ýaly etdik-de. Hmm. Goýýam içinde e, ykdysady dolanyşyk. Hmm. O, bunu düşünikli bolup başlady. Hawa, bu zatlary e, ýa umumy düşünmeseň, e, bunu çözübem bolanok-da. Aras Sapara şol ýaňky näçe? 6000 sany K 700 traktor. Şu 600 sany boldy ýöne ol 600 sany. Ol ol bir geçjek bir bölegi kemine. Şolam ne lideriň üstünden aýlandy. Geldi. Şeýle bolýarmy? Puluny şolar tölýär. Olar ýa biz ýa bu detallary bunu neme edip durmaly. Ol oba hojalyk ministri poluçatel, ýa alyjy. Hmm. O ýöne pul töleji, ýa lider. Ha. Şo töleýär puly. Hamala şo satyn alyp. O şo satyn alyp Türkmenistana göberer, göberen ýalak edilýär. Hmm. Özem Ýo düşnükli bolar ýaly Sapar aýyny nämeler hawa alnyp şu lider töledi-de Türkmenistana geldi. Şeýdip neme edeli? Gürrüň etsek. 20 müňden gowrak ýa traktor tehnika onuň toşly sanyny aýtmak gaty kyn. Ýöne 20-30 müňden kän bolmaly sebäbi biziň 3 ýylky ýaňky gerek tehnikamyz bardy. Gelen şu ýyllarda ýaňky ine 500 sany kolhoz sowhoz bardy. 550, 540 näçe şonda O şolaryň hersine bir 50-60 sany tehnika düşýär-de. Hmm. Ya, o şo tehnikalar bolandyr, şo döwürde ýaşan, işlän adamlar hemmejesi bilýändir. Biz alyp ýaňky ýeke bizem däl, ýa hususy kärhanalar bar-da. Olaryň demesine biz açmala, açylmasyna hemme zatda kömek edýärdik-de. Ýa iş demesine de olara da neme berýärdik. Ýa görkezme ýa neme ýalak. haýyş ýalak, başarýan bolsaňyz, näme edeliň diýýär-de. O etmeli zadyňyz Orsýetiň içinde ýa köne Sowet Soýuzynyň içinde nirde bolsa tapawudy ýok. Demirden bir zat bar bolsa, tehnika. Işleýär işlänok, oňa-da seretmäň. Getiriň puluny bizden alyň. Şolar ýalak söwda edilýär. Ýurda girişem şeýle näme edýän eken. Hawa. Ondan bize kän turba gerekdi-de. Ondan gurluşyk demiri gerekdi. Turba gerek, agaç gerek. Turbaň dagy sany 150 müň tondan kändir. Ýagny Türkmenistanyň gazifikasiýa edileniniň düýp sebäbi şo taýlardan gelýär. Gazyň geçirilmegi. Hawa. Onam 2 ýylda geçirildi. Onuň suw turbalary bardyr, suw, agyz suwy. O da geçirilen paralel, ikisem paralel gidende. Bu zatlar umumy summasyny alaňda Türkmenistanyň önýän önüminden 5-6 esse kän. Hmm. Ýadyma düşýär 94-95-nji ýyllarda obada gaz ýanýardy, gaz bilen ysynýardylar. Sapar ha. Ondan öň kömür, odun ýakýan ekenler. Şu banýa düşmek üçin hem şeýle ekende. Ýaňky hem Bu şäheriň içinde. Şäheriň içinde ýokdy. O hem banýada gaz peç bar, hem bir öýüň içinde bar, hem neme bar, näme, tamdyrlaryň durýan, gaz ojagyň durýan ýeri. Gaztam, ojaktam diýýärlermi, ha, ojaktam bolmaly. Şo taýa-da geçirilen özem. Dört nokat bilýän. Bir öýde. Bir öýde oba. Dört nokatda. Şu wagt o dem etdim-de Sapar. Ýöne ondan öň gaz ýok eken, gazy hiç görmändirlerem. Ýok, ýok, Bilmeýän ýok, ekenler ýok. ony ýaly zady Ýok. ýakyp ulanyp Aýdýan bolýanyny. 2 ýylda 2 ýylda geçirdik şo şo nemeni. Hmm. Ýa-ki ýa Ukraina nemeden Pribaltikadan işgär diýenlerimizem biri swarşikdir, biri inženerdir, ýene biri bir zatdyr, ine şolar ýalak nemeler üçin. Hmm. Düşnükli. Swarşik ýetenok, ol ýetenok, bu ýetenok. Biziň ýaňky gelýän önümleri düşürmäge Podýomly kranlarymyz ýetenokdy. Mhm. Ya düşürip bilenoklar. Ol eşelon eşelon göze bile aňsat da gelýär. Gelen soň düşürmeli. O düşürmeseň hem wagona ştraf töleýän ýa prostoý diýip bir zatlar bar. Wagt, wagt berýändirler özä. Şol ýa winçlerden, kranlardan müňläp kran getirilen Türkmenistana. Hmm. Amangeldi Ýagdyýew diýerler UPTK diýip neme açdyk. Ýörite şu zatlary koordinirde eder ýalak. Glawka açdyk. Öň selhoz nemede gosplandamy, selhoztehnikadamy işlän oglan. O düşürip bilemzok, goýar ýalak ýerimiz ýok diýip arz edýärdi. Şo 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 şikaýatlar bilen gelýärdi. Her gelende ondan men maşyna mündürip aýlap görkezýärdim, nirelerde boş ýer bar. Bah. Onuň öýüne girip öýüniň içini düş tanatmak ýaly. Ýok, ýa skladlar bar, nemeler bar, ýenje skladlar bar. Boş duran nemeler bardy, şolary özleşdirip baryp, onuň kireýine gürleşip, arenda gürleşip şeýdip neme edilýärdi. Ondan tekstil, o-da ýa gelýän zadyň Hatdy hesaby ýokdy. Näme üçin gelýänine-de düşünenoklar diýmek. Nirden gelýänini bilenoklar. Ýa gelýär adamlar ýa bir topar biznesmen peýda boldy. 8000, 7000, 8000 hususy kärhana peýda boldy. Ýa şo gelen zatlaram ýa içinde-de neme etmeli. Dolanyşyk bolmaly. Biri satmaly, biri ibermeli, biri neme etmeli, biri getirmeli. Bir topar tücari nemeler öz-özünden peýda bolup başlady. Ýöne ýa öz-özünden bolýan ýalak bolýan, ýöne şu ýa zynjyr bar-da. Şony bir ýerde üzseň, bu zatlar hemmesi patyrdak gaýdýar. Men erbet zat edendirin öýdemzok, sebäbi. Beýleki respublikalaryň birinde-de şu zatlary edip bilmediler. Hmm. Da bunu hemme kişi edibem bilmeýär-de. Bu da bir ýarym gizli, ýarym neme. Ha, bu bir gapdaldan ýalňyş bolmagy mümkin bolun ýöne o kanun bolmadyk ýerde o kimiň dogry, kimiň ýalňyşdygyny o ort puluny peçat etmesin. Owa. Ýa-da peçat edenini bize-de şonça bersin. Owa, peçat edip sömürjek-de o daş töweregi. Ýok, öňem sömürip otyr, onda bu bizi o eýleki respublikalaryň hemmesi şeýtmeýär. Özem çökýär. Hmm. Ya bunu biz men ine gören zadym, öwrenen nemem estonlardan öwrendik. Ine Biz her ýyl 86-njy ýyldan başlap, ýa perestroýka başlany bäri ýarmarka gidýärdik-de. Ähli respublikalar üýşýär, tekstilşikler, o bizem ýaňky pagtaçy, pagta satýanlar. Olar duşýar. Olaryň gosplany, gosnaby, göri, läheri hemme zady neme diýýär. Şo taýda birek-birek bilen Bir aýa golaý şo taýda kontaktda bolýaň-da. Oturyşýaň, tanyşýaň, çaý içişýäň, ýene bir zat. Ondan pikir alyşýaň. Olar şo ýyllardan bäri material tehnik bazany neme diýen ekenler-de. Ondan şo dillerine tutýar-da şony men beýnime ýazyp ýördüm. Hmm. Ondan özleriniň kän bize e, ýa Pribaltikadaky nemeler bize gaty kän kömek edendir. Biz ne e, agroprom pererabotkany açamyzda bir aýlap Bir oturgyç bilen iki sany stulumyz bar. Kemine ynanmarsyň. Ýa kabinetlerem boş. Telefonumyz hem ýok. Ýa Gulnazar Agaýew diýip öňki oblselhoztehnikaň nemesi bardy, başlygy. Şol Paýzy Meredow bilen gaty jet eken arasy. Şol ýa telefonyň ştekerlerini çen sowuryp alyp gidipdir. Telefonum ýok, hiç zadam ýok. Şeýdip otyrys. Ondan ýa Branislaw Ýosiwiçe ýa Perýatinska haýyş etdim. Bize diýdim, mebel tapyp ber, nirde bolsa-da diýdim. Ondan Pribaltikaň bir gotnawynyň birinden bir wagon mebel bar diýdi. Ýöne ak diýdi. Ýa laboratoriýalar üçin. Hmm. Erbet däl diýdi. Oturar ýalak bolýar, bolýar, göber. Ondan şondan ýa şu agroprom pererabotkada işleýän adamlar bilýändir, durşuna ak, ýa laboratoriýanyň içine giren ýaly ak mebeldir. Hmm. O däl ýaşaýyş şondan alakdy şo döwürlerde. Hiç zat ýok, hemme zadam defisit. Ol ýaňky biz biraz nemäň ýaňky tolkunyň üstünde çykyp bilseň, o beýleki seni ulanyp bilýär-de, senem beýlekini on esse ulanyp bilýäň. Ýa biz demir çykarýan fabrikalar bar, metallurgik kombinatlar. Çelýabinskiň zadyň. Olaryň ýagdaýy biziň ýagdaýymyz ýaly. Olaryň ýaşap bilen. Olaryň çykalga gözläp ýörler. Hmm. 5 müňläp, 3 müňläp e, işgärleri bar. Hmm. Satmasa bolanok. Ýok, uly edaralaryň ýagdaýy has erbet. Has kyn. Sen çala kömek edip bilseň şoňa bir waprosynda sen hemme wagt nemesini çözjek bolup neme edip ýöreňok ony. Näme dilegiň bar, näme nemäň bar diýseň şu bir wapros diýýär-de, bir waprosyny goýýar. Ony şony çözüp berýär. Şony çözüp bereniň üçin hem näme gerek bolsa aýt, aýt diýýär-de. Ýok. 100 müň, 150 müň ton turba gerek diýýär. Kän näme diýýär, ony ýok bize kän däl. Hemmeler ýykylýar, siz näme gurluşyga başladyňyz diýen ýalykrak. Ýok, ol ýaňky olar näme köpüsi e, biz reeksport edýändir öýdüp gorkýarlar-da. Ha, başga ýerler. Gorkul däl, e, reeksportdan bolan ýerler bardyr. Biz näme edemizok. Sebäbi e, ne traktor da. Sen John Deere alaňda 50 müňden 100 müňe çenli konfigurasiýasy demesi boýunça bahasy bardy dollar. Sen traktoryň 4000 dollar. Arasynyň bahasyny neme edip bilýäňmi? Sen şony işlemeýän traktory getireňde-de şoň bir demiri bar-da, metalomy. Şony bereňde 10 müň berýärler. Bah. Soň soň Sowet Soýuzy çökmän kim çökmeli Sapar? O ne ýagdaý şondan. O şoň üçin bu zatlary biz bilýäs. Ondan oglanlara da aýdýardyk. Şu demir bolsa, tehnika şu agramyna çenli demesine berýärdik-de. Näme getirin? O klient tapmasaň da satyň diýýär. Demesi ýok. Şu ýurduň içine girse bolýar. Puluňyzy geçirmäge kömek edeli, onusuna kömek edeli, bunsuna kömek edeli, ýöne getiriň. Ýa respublikanyň içine girmeli. O biziň maksadymyz biz reforma edip ýörüs, material tehniki bazasy, ýagny suw ýer reformasynyň bir bir üç ýyllap ýagny tehniki aladasy bolmaz ýaly material tehniki bazasyny taýynlap goýmaly. Sen ýer bereniň bilen o traktorsyz o hiç zat edip bilmeýär. Tehnikasyz hiç zat edip bilmeýär. Sen ýa pul bereniň bilen hem alyp bilmeýär. O ýagdaýda alybam bolanok. Eliňde puluň bolanda da hiç zat edip bileňok. Puluň Türkmenistanyň içinde aýlanýar, sen daşyna gidenok. Nädip gitsin bank bolmasa? Ýok, sen bankyň bolaýanda da konwertiriň däl-de, sen manadyň, ýa o wada manadam ýok. Manadyň bolanda da manadyň hiç kime gerek däl. Yani öz içiňde aýlansa aýlanýar, daşyň bilen oň nemesi ýok. Konwertirum däl-de. O ors pulum şondan alak. O ors puluň bir maşyn puluň bolanda da sen ýa baý adam diýip bilmeýäň-de. Bunu ertir bir maşyn puluňa ýa bir Žiguli zordan berýärler. Şo ýagdaýda gelip dur. O Türkmenistanyň içine giren maşynlaryň sany Žigulimi, eýleki uly maşynlaryň o 20-30 müň tehnika azyndan giren. Ýaňky Žiguli ýalak ýeňil maşynlar. Ýeňil maşynam, Volvo da, ýa Volvo maşynlar bar. Şolaryň gaty kän gelen. Biri bir zat gürleşip, o bolýar diýişip bilýän bolsalar, gapdalyndan çykyp kömek edýärdik, getiriň diýerdik, getirýärdiler. Şu ýaňky walýuta berip alynýan zady manada, rubla alyp bolýan bolsa getiriň diýerdik. Hiç nemesi ýok. A bu pullaram döwletiň puly däl. Bu-da döwletiň puly däl. Döwletde olar ýaly pul ýok. Hmm. Onda şo lider Tehnikany e, biz hojalyklara mut berendir. Hmm. Pullaryny berendendirler. Yani şolaryň balanslarynda durandyr debitorski zadolž za balans uçot. Berjek bolýar bizem alyp bilemzok sebäbi bizden çykmadyk pul e, girdi diýip bilemokda. Hmm. Yani şony hemme zady dokumentalyndyr bu zatlar. Bu aňyrda lideriň içinde durubam adamlar işleýändir ha. Ýok, işlände de olaram nämäň nämedigini bilenok. O sen ýa şu pul geçirmeli diýýän, geçirýärler. Şu taýdan pul geljekdir diýýär, hasabyňy alýar. Onuň Perýatinska näme diýýär, barlagy bolanda, o şu dokumentlerini düzetmeli. Dogruny, hemme zadyny edil ýöne nämäň burny ganamaz ýaly edip deme diýýär. Ol bir 30-40 ýylyň nemesi, möjegi. Düşünýär işe. Düşünýär, ýöne ýeke ýöne düşünenok. Ol islendik gapyny açýar. Merkezi bank bar. Geraşenko diýerler. Rahat baryp gapyny depip açýar. Özi onuň nememi orsýetlimi bolýar? Orsýetli, ýok, jöhit. Ýa Orsýetde aýdyp otyryn. Ýa Sowet Soýuzynyň targowy oborotynyň 40 prosentini eline aýlaýan edaraň baş ýuristi. Hmm. Glawny arbitr diýilýär. Ähli dawalaryna nemelerine özem e, halkara nemesinde neme edip ýören. Hmm. Ol gaty atly, nemeli, agramly adamlar. Ha, şolar. Ol lider şeýdip işletdik. Şo zynjyryň bir ujy. Şu gelýän zatlary biz ýa Türkmenistanyň içine däl adresini Özbegistana da berip bilýär, Eýrana da berip bilýär. Ha, nirä gitse gidiberýär. Ýok, nirä giden? Türkmenistanyň içinde şo nemesem geçenok. Baran soň o, ýa biz Glawkaň nemesini berýär-de. Bu taýda eýýäm formalny neme gidýär, hasap, kitap. Şondan hem ogurlajak bolup, ýa-da bir zat bereňde pul aljak bolup ýören deme düşünjämizem ýok. Ne biz bir kemine bunu düşündirip bolanok-da. Ýa milli duýgusy oýanmadyk adamlara bu zatlary düşündirmek gaty kyn, belki-de mümkin hem däldir. Biz şo wagt bir eýforiýada, ýa şu döwleti dikeltmek öýüňe çekilir bir zat tapan öýüňe. Şol nalak bir döwletiň içine salýar. O maňa gerek adam däl, men o zatlara jogap berýän adamym däl. Hmm. Ýöne şol eýforiýa, ýa nemäň milli edip bolýan eken diýip, o edip gidibermek ýalak bir zat-da. Ýok, seň öňüňde mesele dur-da. Hmm. Sen reform etmeli. Ýer suw reformasyny etmeli. Sen material tehniki bazaň bolmaly. Ol material tehniki baza diýmek şu Türkmenistanyň içindäki tehnika diýmek. Şu içine gelse, sen o taýda ondan olar işlemeli ýerini özleri tapýarlar. Traktorlar, turbalar, demirler. Owo. Kadrlar, işçiler. Bu zatlary sorýan, düşünýän, O bu näme üçin beýle diýen adam ýok. Ýöne diýende-de düşünip biljek adamlar däldi. Düşünip bilýän Sapar aga kommunizm döwründe hawa bu zatlara düşünip biljek, düşünmelimikän diýlen hawa kelle bolmaly däl. Olar eýýäm günlük görkezme boýunça, buýruk boýunça ýaşap ýören adamlar-da. Ýaňky ramkanyň daşyna çykyp hereket etmeli bolýaň. Olar osurdat etmede gaty kyn, sebäbi ýaňky sowet sistemasynda ýaşap gelýän adam. Birden ýaňky kletkany açýarlar, ýaňky seni ýaňky bulanyk suwuň içine ýüzüp bilmeseňem zyňylan ýalak neme bolýaň. Ýöne ýaňky öňde mesele dur, şony çözmeli. Şoňa bir shema bu, bu zatlaryň hemmesini akyl edýär-de. Ya bu aşagynda bilgi bar. Bunu hiç neme ýa öz-özünden bolýan ýalak zat dur öýdýär ýok. Hemmejesiniň özüne görä mehanizmi bardyr, onuň ispolnitelleri bardyr. Ýa ýerine ýetirijileri. Olaryň hemmejesiniň guramaçylygyny sen edýäň. Hawa, nä bu buhgalteriýasam bolmaly. Hawa, bu ýa söwdagärlerem bolmaly. Hawa, bu hasap kitaby, bu ýa dogurlary, nemeleri hemme zady bolmaly. O zatlar bolmasy üçin hawa, ýörite mehanizm bolmaly. Ýöne şo Nemäň dokumenti içki aýlawdaky dokument üçin hem ýörite blankalar gerek. Şol detallaryna çenli şeýle işleýär. Ondan ýaňky edaralary nädip halas edilýär? Ne edaralar bilen şeýle nemämiz bardyr. Olar önüm öndürýär. Önümi öndürende puluny biz berýäs. Biz töleýäs. Hmm, önümini satyn alýaňyz ýagny. Hawa, moment. Sebäbi 5 gün geçse-de, ýagny inflýasiýa bar-da. Soň olar çöküp gitjekdi. Olar çökýär. Ne şolar hmm. çökmesin diýip, ýagny kim önüm öndürse, ýagny pagta Soň siz onu önümi näme edýärdiňiz ine? Olar paýlap berýärmi? Ýok. Bu önümleri ondan giden söwdagärler bar. Hmm. Şolar em edýär. Ony. Soň olar inflýasiýany yzarlap satyp bilýär-de. Owa, ýuwaş-ýuwaşdan düşnükli. Ýa bataýanda-da bagyşla. Organ uprawleniýe batýar-da. Organ uprawleniýe diýmek şo nemäň nemesi. Ýa gaýlanyp duranjak. 10 adam, 20 adam bir uprawleniýe. O batanda-da sen 500 sany Önümçilik batandan o batany gowy. Bir Bataýanda-da, ýöne bularam batanok. Batar ýaly zat ýok-da. Aýlygyny o taýdan alyp berip bolýar-da. Ondan bularyň hemmesiniň aýlyk günlügi bar. Bularyň döwlet işgäri. Döwlet işgäri bolansoň bularyň býujetden almaly. Mysal üçin ýa-da býujet bizi kontrol etmeli. Saňa-da ştatny raspisaniýa boýunça 300 adam berýärler. Saňa geregem 800. 500 müň aýlygy nirden aljak? Sapar aga bu Keýneziň ykdysady nemesine meňzeşräk. Okady barmydy, okadylýarmydy, tanalýarmydy o adam? Ýok, ýok, ol Keýnesi biz soň öwrendik. O Keýnes ýok, biz ýöne tebigy nemämizden, öz intuisiýamyz bilen edilýän zatlar bu zatlar. Ildeşlerimiz birki sözler sorapdyr-da, spekulýasiýa ýene näme diýip. Ine, döwlet ykdysady nemäni janlandyrmak üçin ýa dikeltmek üçin ýa Merkezi bank ýa-da hazynanyň üsti bilen spekulýasiýa edýändir we gowy manysy pozitiwdir aslynda. Spekulýasiýa sözüniň Sowet adamlaryna spekulýasiýa diýmek demekden o ters düşünerler. Ters düşünýärler, aslynda o pozitiw, ýa-da manipulýasiýa negatiwdir ildeşler ýa-da. Talap döretmeli diýseň näme? Owa, spekulýasiýa diýmek aslynda ýaňky ýol görkezip goýbermek, ýoluny açyp berip goýbermek diýlen ýaly bir manysy bar, onuň söz manysy. Erbet däl. Dünýädäki şu ösen ýurtlaryň ähli merkezi banklary we hazynalary ýaňky spekulýatiw hereket edýändir, krizisden çykmak üçin. Bu edilmeli zatdyr. Demek biz kemine ynanmarsyň özbekleň, täjikleň, gazaklaň pagtalaryny satýardyk. Hmm. Sebäbi ähli ýa çykyş noktalary bar pagtaň. Rigada Rijski port bardyr, Odessada port bardyr, Iliçowskiý diýip port bar, bu Nahodkada port bar. Ýa şo taýlardan çykýar-da. O-da Nowoeksport diýip bir edarasy bardyr Orsýetiň. Ýaňky Lekpromsyrýoň aşagyndaky bir edara şo. Ondan şolar bilen dost bolansoň, şolaň nemesini öň ýaňky şol Lek Nowoeksportdan rugsatsyz sen bir kilänem daşyna çykaryp satyp bileňok. O sen sat diýende-de sen bileňok. Sen laboratoriýaňam ýok, laborantyňam ýok, kliýentiňem ýok, bazarda nädip satylmaly, nädip neme etmelidigini nemäňem ýok, hasabyňam, hesibiňem, strahowkaňam bir topar nemeleri bar-da. Ondan şol edarany elimize geçirdik. Biz işleýärdik. Nowoeksport. Ähli bazarlary. Ondan ýaňky özbegiňem pagtasy satylmaly, täjiňkem. Olaram sizi tapdylar ýagny. Hawa, hawa, bize bizden kömek soraýar. Şular bir zat edip edýär, nädip edýär? Ha, biz öwreneli diýmeýär-de, biziňki. Olara walýuta gerek-de. Ony satyp bermeli, emetip bermeli. Satyp berme-de kwotaly. 5 tonna, 5000 tonnadan kän satmarsyň diýen ýaly. Diýmek, pul üpjünçiligine o edip bilenok olar öz içinde. Şo zatlary gurnap berýärdik. Hemmeje. Olar işlerini bilýän adamlar. Onuň şoň üçin özbekler, gazaklar, nemeler biz bilen gaty nemedir. Türkmenleň nemesi, abraýy şu ýeňil senagat nemesinde gaty, gaty nemedir. Kemine. Hemme ýerde sözümiz geçýärdi. Ýaňy bir ildeşimiz ýazypdyr, 93-nji ýylda Özbegistandan gelip işleýän gaty kändi diýýär. Kändir, kändir, Özbegistandan hem kändir. Dogry. Türkmenistan bir ýaňky ýadyma düşýär. Moskwada 93-nji ýylmy, 94-nji ýylyň başlary Kremliň ýanynda Krasnyý ploşadda protest geçýär. Bize Türkmenistan ýalak ýaşajak näme diýip, şolar ýalak protest edýärdiler. Lozunglar bardy. Lozungly, owo. Şo döwürdäki nemeler bilýändirler. Ol ýöne öz-özünden bolýandyr öýdüp neme diýerler-de muny. Ýok. Şolar ýalak bir mehanizm üstünden aýlanmasa, ony hemmejesini o biz syýasy adam däl, sahna çykan ýerimizem ýok. Ony hemmejesi ýa Nyýazowyň adyna gidýär. Kolhozlara kredit paýlaýar. 5 million saňa näme diýip, o edil edip. Boş aňyrsynda hiç zat ýok da. Ony ýöne neme üçin gerek? Olaryň belinde pul bolsun, tehnika gelende, iň bolmanda bir bölegini tölesinler. Onuň içinde oborotam aýlanmaly. Ony şeýdip neme etdik. Owa, ne 94-nji ýylda bunu ýapdylar. Ýapdylar däl, bizi aýyrdylar. Owa. Bizem bu zatlary düşündireli diýdik, ol düşünesi gelýänem tapmadyk. Bolmasa ne ministr bardy. Düşündireli diýende ýaňky bizden soň nädip işlejegini mi? Owa, bu zatlary düşünmeseň moment, ýaňky ertesi ýok bu zatlaryň hiç biri. Ertesi ýeke tehnika bir kilo demirem gelmeli, hiç zadam gelmeli däl. Hemme zat kesilýär. Ýeke bir zat däl. Oňa sen kartoşkaňam gelmeýär, sen şekeriňem gelmeýär. Hemme zat kesilýär. Başga neme ýok. Bu mehanizm ýaňky bir zynjyry ýaňky lider. Ýok, şol zynjyry aýryp goýberdiler. O da öz başyna hiç zat edip bilmeýär. Ýaňky lidermi? Owa, talap gerek geldi. Onuň başynda. Ha, biz ony alyp Özbegistany ulanyp bilýärdik, ony ýöne etmedim. Näme üçin? Nämä gerek? O, o taýdan Türkmenbaşydan gowy boljagyny men nirden nirden bileýin? Hawa. Neme bar, Sapar aga, şu sowet e, sistemasynda syýasat we propaganda basgynda. Şu önümçilik we ýaňky akyl nemesi bolanok şulara. Ýok, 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 ýok. Gabat gelenok. Güýçden ýok. Şu güýji gaçan wagty ses çykmaýar, soň ýaňkylara o meseläni düzedip berseler, akyl iş edýän adamlar. Soň olar ýene-de täzeden öz-özünden bolup gitdi, şulary bir aýraly. Hawa, gorkýarlar, neme edýärler, kellelerine näme gelýänini bilemok. Ýa iýip ýatyrlar diýýärler. Nä, şo iýip ýatyrlar üçin bir zat aýdaýyn. Nä, sebäbi şo döwürlerde nä rubl işleýärdi. Saňa bir maşyn rubly howlyňa döküp gidende şony nämäňe ýaradýaň sen? Ony hiç zat edip bolanok. O dolduram ýaňky neme bilen awlamaly. O mum awlanýar. Ine şol nalak awlap alýarlar da. Doldur. Biziň elimize düşenok. O, o doldur bilen biziň işimiz hem ýok. Ýa turbalar dollar bilen gelenok. Hawa. Ondan hem e, Türkmenistanda çykýan önümiň mukdary bellidir. Näme men ýani ähli oba hojalyk nemesini 1 milliarda ýetirip bilemzok, ýetenokdy da. 1 milliard dollara şu wagt ýetenok. Şu wagtam ýetenokdy. O wagtky pullar bilen ondan hem aşakda bolmaly. O gelen zada da bir seredip görüň. Bolýan zat. Sen ähli Türkmenistanyň ýani durşy bilen sataňda da ýarsyna da ýetenok. Bu 2 ýylda 2 ýylda 50 milliard şo döwürde 2 ýylda 50 milliardlyk deme boldy ha ykdysady. Bolandyr. Ýa şu wagtky baha bilen nemeden da o wagtky nemede ne bir gödek hasap edýärdik de. Ýa. Ýöne biziň öz nemämize düşýäni. Ýöne bu tolkunlaram bar. Muny biz hasap edip bilemzok. Şu Türkmenistanda önýän nemäň şu wagtky pul bilen şu wagtky nemäň garşylygynda o 2,7 esse biz kän zat getirýäs-de. Ine biziň buhgalteriýamyzdan geçýän, oba hojalyk ministrliginiň buhgalteriýasyndan geçýän nemäň mukdary şonalak. Üç essä ýakyn ýagny. Hawa, üç essä ýakyn. Ýöne şo wagtky baha bilen, ýagny tehnikany gürrüň etdik-de. Ýöne metallom bolanda 10 müň dollar biz ony 4 müň alýas. Ýa 2 müň alýas. Iki esse diýmek eýýäm Sapar aga köp diýmek. Iki essäniň ýokarsy has köp bolýar. Bir adam, iki adamyň edýän işi o köp zat. O mür zat. Men geçen nämä seretdim? 2018-nji ýylyňmy? Iň soň şo wagt oba Dünýä banky tarapyndan bellenipdir. Türkmenistanyň ýyllyk Býudjeti 35 milliard dollar diýýär. Sapara. Ýok, indi ony nähili hasap edýänlerini bilemzok. Hawa, ony bilemzok. Hawa, olam ýalan bolmaly, şonça-da ýokdur ýöne. Şoňa-da soň ynanman almandyrlar-da, şo şo ýyldan soňkulary ýok. Türkmenistana degişli maglumatlar. Ne näme kemine ne ştaýda bir sorag bar-da. Ne biz şu zatlary etdik, erbet zat etdik. O. Yani Lideriň döremegi erbet zat. Ne peýdasyny aýdyp otyr. Ne şular ýalak peýda getirip bilen adam bar bolsa, ol ýeke biziň döwrümizde de demedem bok. Ýene de 15-20 ýyl aşak gidiň. Soňam 15 ýa 25 ýylynda boldy. Yza gidiň, öňe gidiň. Şular ýalak demäni ýurduň içine getirip bilen, ýa neme edip bilen, goşant goşan bir gruppa adam bar bolsa, çyksyn, orta çyksyn, tereziň gapdalyna münsün. Ýöne biziň etmedik zatlarymyzy bular propaganda edip çykarýarlar. Ýöne eden zadymyzy näme üçin aýdyp bilenoklar? Şundan näme üçin gorkýarlar? Ýa biz reforma edýäs diýip kän gürrüň etdik-de, etdik, edip başladyk. Onuň proýekti, plany, metodologiýasy hemme zady razrabotka edilen, özem başlanan bir ýarym ýyl ýa 180 170 bir şolar ýalak nemeler geçmelidi-de, ýa bir wagt aýrylmadyň öň ýanyndaky nemelerdi. Ýa Türkmenistanda suw ýer reformasy edildi diýip bir gazetde, bir telewizorda ýa bir ýerlerde tribunadan aýdylan ýeri barmy? Ýöne bolan zat. Ýa bulaň maksady şo zatlary gizlemek, bu zatlary görkezmek däl-de. Bu gaýtam bulaň özlerine de abraý bolmaly. Şol Sapar aga ýaňky kommunizm nemesinde rewolýusiýasyndan soň şu hemmäniň elinden topraklar alyndy-da. Eýýäm kanunlar, düşünjeler, kitaplar, mekdepler Ýaňky hamala eýeçiligiň ýok bolmaly däl diýlen nemesinde ýöredildi. Dogry dälmi? 70 ýyl. Hawa, hawa, şeýle. 70 ýyl şeýdip ýöredildi, soň ine siziň edýän zadyňyzam 70 ýyldan bäri edilip gelinýän ýa-da öwrenilen nämä ters gelýär-de, soň muny bermeli däl diýip pikir edýändirler. Biri oba buýruk bermegine-de gerek ýok. Gaýtam garşy çykmaly şoňa topragy berjek bolýa. Näme bir sözleri bar men haýran galyp gülýän. Topragy eýeçilige berseň diýýä. Ýaňky baý has baý bolýa, garybam has garyp bolýa diýýä-de. Soň men oturyp oba pikirlenýän Sapar aga bir baý adam has baý bolmak üçin näme etmeli? Toprakmy gerek diňe? Hiç onuň ýaly bir ýaňky düşünje nämäni hem oturdypdyrlar. Ýa Ýewropa gidiň, oba baý has baý, garyp has garypmy ýa-da Amerika gidiň. Ýene kemine, ine biz Her hepdede bir oblastda uly ýygnak edýärdik. Özem gaty uly. Käbir ýerlerde 1000, käbir ýerde 800, 900. Her oblastyň iň uly ýaňky zalynda hemme ýolbaşçylary telewideniýäni, radiony, gazeti, milisiýasyny, KGB-sini Hemme ýerigem habar göndürýärdik. Gelýärlerem. Hemmesini görýär. Merkezi nemelerem bar. Telewizora da alýarlar. Hemme zat edýärler. Ýöne bir ýerde jyňk getirenoklar. Şeýle bolmaly. Her hepdede her oblastda. Sapar aga ol gatekeeper diýip ýaňky derwezäniň gapynyň agzyny tutýan şu Nämä girseňiz oba media sosiologiýasy diýip bir neme bar, sosiologiýanyň bir gyzyklanýan ugry bar. Şo taýda ine žurnalistler barada we maglumat we şo maglumatyň ýaňky güýji, ýaňky maglumaty elde tutmak isleýän güýç we şo maglumaty kimlere nädip berilýändigi baradaky iş alyp barýan ýaňky gatekeeperler bolýar. Olam berilmese hem şol jemgyýetde. Elmydama şu güýç bilen jemgyýetiň arasynda bir neme döreýär. Bu hemmesinde-de bar. Ýöne kommunistik režimlerde has erbet. Şeýle bir erbet Sapar aga. Ol maglumaty ýaňky nemede saklaýarlar. Häzir ösen ýurtlarda maglumaty Bermän bilerler. Ýöne onuň ýaly bir düzgün azrak şu günler bizde ýok sosial medianyň täsiri bilen başgaçarak. Ýöne şo günler üçin gürrüň etsek. Ýöne kommunistik režimlerde şo maglumaty alyp diňe diňe bermän goýmaýarlar, şony ters öwrüp berýärler. Ters öwrüp ýaňky ýa propagandirowat edip berýärler. Erbet tarapa. Ýene kemine halkam eşidýändir, görýändir. Şu syýasy reforma ýa ykdysady reforma edilip başlapdy, edilýärdi, ediljek bolan zat diýip gürrüňini ekrana çykaran adam barmy? Şol wagt üçinmi soraýaňyz? Ýok, şu 30 ýylyň dowamynda. Ha, şol wagtam we soňam. Ýok, hiç ýokdur. Ýaňky reforma etmelidirem öýdenoklar ýaňky. Ýok, ýok, reforma garşy Sapar aga, reforma etseň. O Nyýazowy tabşyrmaly diýýärler, o ýoň ýerine barjak. O biri, ýa biri Berdimuhamedow ýerine barjak. O soň näme? Soň. Ýöne ýöne reforma edeňde-de bolanok. Syýasy reforma etmeseň men näme üçin ýaňky agroprom barada biraz yzyra süýşüp gürrüň etdik-de. Ine şo taýda ykdysady reforma, şo perestroýka nemesi. Ol ýöne syýasy reforma geçirilmese, şo perestroýka bolsa-da, perestroýka-da bir syýasatyň biraz üýtgemesi, gowşamasy diýlen ýalak nemesi bar-da. Şonda-da Reforma bolanok. Batdylar. Batýar. Çökýär. Sen ilki syýasy reformany etmän, onnoňam ýeri eýesine, daýhana bermän, hususy eýeçilige geçmän, bazar ykdysadyýetine geçip bolanok. Ony ähli postsowet demesi görkezip otyr. Indi biz şo zatlardan netije çykaryp, ýaňky syýasy reforma her sözümiz nemämizde şu barada gürrüň edýändir. Ýöne şuňa entäk düşünen adamlaryň sany gaty az. Gaty az, gaty az. Bunam dürli-dürli sebäpleri bolup biler buňa. Hökümetem bu ekrana çykmasyny, ýa metbugata çykmasyny islänok. Daşyndakylaram ýa ikisiniň agzybirlik edişleri bolmagy mümkin. Bilmedim. Näme üçin iki tarapda da şular ýalak neme. Reforma talabym ýok. Gürrüňlem edilenok. Bu barada düşünje-de orta atylanok. Nädip üýtgetjek bu Türkmenistany? Bu gowy, gowy prezident. Demokratiýa getirjek diýip, demokratiýa şu reformalary etmän demokratiýanyň gelmesi mümkin däl. Gelýän zadam däl o. Şony Gelýän zadam. Demokratam bolup gidiberýän. Ýaňky demokrat bolmagyň Sapar aga Ne bir hakyň barda, şony goraýaňda, demokrat şo taýdan bolunýar. Seniň topragyň bolmasa, suwuňa eýe däl bolsaň, eliňden ýaňky öýüňi alýarlar. Ine bir zat edipsiň diýip, ýaňky kanun bolmasa, hukuk bolmasa, soň nädip bu demokratiýa bolsun o taýda. Şo zatlar birinji bermelidir, halkyňky bolmaly. Ondan soň halk bu nemedir bu ýaňky ýapysal bir zat. Sapar aga. Öz-özüne ýaňky şu topragy halkyň eline berseň, bu demokratiýaň özi gelýär. Ýaňky eger gelýän bolsa. Diýme, ýer suw reformasyny etmän, ýeriň eýesi bolman Biz ykdysadyýeti gurubam bilmeýäs. Ýa mülküň üstünde gurulmadyk döwlet ýaşabam bilmeýär. Şu wagt Türkmenistan ýaşap bilenok. Bu ýaşadygy däl. Gelip o Türkiýäniň topraklarynda öý alyp ýörenler bardy hakyky öz eýeçiligine. Sapar aga Türkmenistanda mümkin däl bu zatlar. Hiç zat goranok. Hawa, ýaňky Türkiýeden toprak alyp ýa-da öý alyp, öý alsaňam topragynam bile alýaňda. Türkiýede şeýle, Türkmenistanda eýle däldir. Öý alýaň, diňe öýi alýaň, aşagyndaky toprak ýene-de nämemiş hökümediňkimiş. Hökümediň nämediginem bilenoklar. Kemine biz şo döwürlerde ne bu zatlara düşünýän ekenik, düşünmän. Düşünen bolmagymyz mümkin, ýa düşünip düşünen bolmagymyz mümkin, ýöne ýa ýolumyz, relsimiz, ýa istikametimiz dogry ekeni. Şony kesmedik bolsalar, bu wagt Türkmenistan ýyldyza toýnak atyp duran döwlet bolýardy. Özem ösen, ösen bir jemgyýet bolýardy. O gidiş tempimiz şeýle bir gowudy. Ondan bu goşmaça ýemelerem bar-da. Ýa ýelkeniňe ýeme berýän. Alo, Kemine? Hawa, eşidýän, eşidýän Sapar aga. Maňa telefon geldi. Näme? Agtygym bolupdyr. Şony görkezjek bolup jaň edýärler. Näme? Jemläbem bileris Sapar aga. Hawa, hawa, näme däýeli biz. Hawa, soň şo taýda Lider 2094-nji ýylda ýapyldy-da, ras. Hawa, men ýaňky tabşyrdym Lideri, ýaňky Kakajan bar, Kakajan Zam nemem, onnoň Perýatinskiý, ola şo adam pensionerdi, 80 ýaşlaryna baryp golaýlap barýardy. Olar nämedenini, nemedenini bilemok, men diýdim size neme diýen diýdim, ana nähili onuň adyňa geçireli, adymda geçireli zadam diýip neme etmediler, nämedenlerinem bilemok. Meň ýanyma birki sapar gelip gitdiler, ol biz näme edeli, neme edeli. Men diýdim, Onda gurluşyk edip ýördüm şu wagt Moskwada. Men şu işler bilen gyzyklanıp neme edip ýörün men. O Türkmenistan bilen nemämi üzdüm. Bulara gerek bolmasa bize-de gerek gel diýen ýaly. Göwnüm gaty çökgün ýagdaýda. Ne şu zatlary edip ýören adamyň elini urmasy bir gaty meňä nemäme degdi-de. Eden zadyňam ýok. Men eden zatlarymy agzap berseler oňa ýa erbet zat diýmeli ýagdaýlary ýok-da. Ýöne onam tersine öwrüp, näme şular ýalak töhmet, möhmet nemeler bilen tagma neme biabraýlyk. Onuň edenme-de neme etdim kemine. Puşman ýalak. Bu millete ýagşylyk edeňde şeýle bolýan bolsa. Soň nägilek bo diýlen deme. Neme etdik-de. Sapar aga bunuň ýaly işler ýaňky ikitaraplaýyn alnyp barylýada bir syýasat ýaňky tarapyny edýän adamlar bolmaly. Soň işini edýän adamlar bolmalyda. Ine şoň syýasaty edilmese adamlar soň hawa düşünip bilmeýär barlygyndanam habary bolmaýada. Neme kemine men ol ýekeje özüm edemok meň üstümde meň ministrim bar. Onuň oň üstünde zampred bar. Olaryň hemmesi meň näme edip ýörenimi bäş barmaklary ýalak bilýärler. Men şolardan eden zadymy doklad edýärdim-de. Şuny alak, şuny alak diýip. Şony aýdanamok çykyp. Iň azyndan o biz edýäs diýip aýdanok. Ýok, ýok, o zatlary neme edenoklar. Şolaryň ikisem galdy. Özem ýaňky ha işlerini biri ýaňky ministriň işini üýtgetdiler. Gowy iş berdiler. Kösenme. Soňuna çen tä Nyýazow ölýänçä o towuna tok diýen adam bolmady. Uly biznes gaýtam hezil edip ýa bu zatlardan boşap biznes etdi, pul gazandy diýen ýaly. O syýasy nemeler bolsa şolar bolmaly. Bir günäkärem bolsa şolar bolmaly. Nyýazowyň öz dili bilen hem aýdýan ýerleri bar. Bulara siz plan zat etdi zat diýýäňiz welin bulaň eden zady öndüren zatlaryndan 4-5 esse kän diýip. Öz dil ekranda çykyp aýdyp ýördi. Ol bilmänem duranoklar bular bilýär. Ýöne bilseler hem biziň gol astymyzda bol diýýär-de. Maňa gel-län indi diýýär, çölde diýýär, ýaňky tekizläp ýören ýeriňe şoň bilen güýmeniber diýýär-de. Hmm, haýsysy aýdýar ony? Sapar Seýidow. Hmm. KGB-niň başlygymy? Hawa. Ýöne şu zatlaryň hemmejesi bir döwletiň howpsuzlygy. Men bu zatlar bilen aslynda menem meşgul bolmaly däl-de. Bu zatlar bilen döwletiň howpsuzlyk demesi, ykdysady howpsuzlygam döwletiň howpsuzlygydyr. O men Sapar Seýidow bilen şu barada bir gürleşdigem. Ýagdaýymyz şular ýalak, şular ýalak. Men şuny bir, bir ykdysady demesi bolar ýalak bize käte informasiýa gerek, bilgi gerek, käte goldaw gerek, käte gorag gerek, kän zat gerek. Mine bu ýöne ýa düzgünsiz deňiziň içinde ýüzlüp ýörlen demede her tüýtlük ýagdaýlar bar. O sen arkaňda biz edemizde de döwlet üçin edýär. O men düşündirip bilmedim ýa-da erkin neme däl-de. Neme etdi-de. O men Meniň elimdäki zat däl diýen ýaly etdi. Ýa-da düşünmedi, ýa-da Ýok, Sapar aga ol kommunistik režimlerde ýaňky ýurduň howpsuzlygy birinji nobatda däl, ýaňky partiýanyň howpsuzlygy ýa-da şo güýjüň diýeli. Güýjüň howpsuzlygy birinji nobatda durýar, şonuň üçin ýa bular ýurduň ýykyljagyny ýa-da gurulýandygyndanam habary ýokdur. Bir döwletiň Ýok, ol habary nä şu zatlaryň gelýänini görýärler, neme diýýärler, nä şu zatlar gelip duran bolsa, buňam başynda şular bolsa, bular nähili ogurlamaýandyr öýdýäň diýip, şolar ýaly neme, olaryň düşünjesi düýbünden başga. Ýa erkin erkin bazar görmedik ynsanlara muny düşündirmegem kyndyr. Dogry. Ine. Muny soraýanam ýok, şonuň üçin biz ekrandan çykyp bir aýtjak bolubam ýöremzok. Sebäbi nämä gerek adamdan? Ýo, ýönekeý bir zat bar Sapar aga, deňeşdirme diýip, ýaňky ynsanyň iň uly ýaňky akyl nemelerinden biri-de deňeşdirmek. Gaty aňsat özem. Ine Ýewropa, Ýewropa gidip ýaşap ýörenlerem bar. Bu ýurtlarda ogurlyk bolmaýada, näme üçin kommunistik režimlerde ogurlyk bolýar? Diýlen ine sorag soramalyda. Näme üçin ýaňky kapitalist diýip at goýdular-a kommunistler dogry dälmi? Aslynda kapitalizm däl, erkin bazar. Kapitalizm diýip aslynda bir söz bolmalam däl ýaňky şu Kemine ine 89-dan ine 94-nji ýyla çenli ine şu işleň içinde-de ine biziň döwrümizde Özem şo döwrüň towar oboroty ondan soňky döwürleň nemesinden dört-bäş esse kändigini men arkaýyn aýdyp bilýän-de. Şo taýda bir adam biziň bilýän nemämizden ogurlyk etdi, basyldy, näme edildi diýip ýeke neme ýokdur. Soň şondan soň başlady. Ha, hemmesi şondan soň başlady. Ondan öňem bardy. Ýo men Sapar Kim kimden ogurlamaly ne o, o taý. Hawa, ýaňky Ýewropada aýdaly bir ministr bir zat ogurlapdyr diýip. Bak korrupsiýa bolup bilýär, ýaňky korrupsiýa edip biler. O başga bir mesele. Ýöne ýurduň nemesini ogurlapdyr diýip Sapar aga aýdylyp bolanokda ýaňky ogurlansa hasap sorajaklar. Bu döwlet o nädip eýe çykyp bilenok diýip. Sapar aga jaň geldi. Sapar aga isleseňiz owa jemläp bileris. Owa. Bolýa, owa Sapar aga jemleýäs onda. Ildeşler, owa sag boluň. Şeýleräk bir gürrüň etdik bu gün. Owa ýene-de görüşýänçäk agşamyňyz haýyrly bolsun. Ýa sag boluň, saglykda görşeliň. Kemine bilen agtyklar owa jaň edip bular goýanok. Bolýa, bolýa Sapar aga. Bularam nemedi. Ha, bolýa görüşeris. Bolýa, sag bol, sag bol. Bolýa, sag bol.